Türkmenistanda Qurban bayramynyň birinji gününde okulan bayram namazyna gabat grupdan düşen adamlar hem hayır takawut umydy bilen mescitlere geldiler. Emma häkimet başyndaky Berdimuhammedowlaryň jan saglygyna doga dilek etmegi hem ündeýän mollalar dindarlardan sadakalaryny el serýän adamlara däldi, mescidiň özünde dikilen sandyklara uklamagy soradylar. Türkmenistanda Eid al-Adha, ýagny Qurban bayramy bu ýyl 28-30 iýun aralygynda, ýagny 3 günläp bellenilýär. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň gol çeken karary esasında bayramçylyk günleri iş günü däl diýilip yglan edildi. Bayram münasibetli 28 iýunda irden mescitlerde okulan namazlara degişlilikde az adamyň gelendigine üns çekilýär. Aşgabatdaky habarçymyz paýtagtyň Hezreti Omar Döwlet Mehmet Azady adyndaky mescitlerini, Seýlede Gökdepedäki mescidi öňkü ýyllar bilen deňeşdirilende has az adamyň jemlenendigine aýtdy. Ol odollar bayramda dindarlaryň mescitleriň içine hem sygman, howlularda namazy durmaly bolandyklaryny ýatlatdy. Şular ýaly ýagdaýlary ýurduň beýleki künjeklerindäki habarçylarymyz hem tasdiklaýarlar. Prezident Berdimuhammedow öz gutlugynda Qurban bayramynyň giňden we dawaryly bellenjekdigini, saçaklaryň giňden ýazyljakdygyny öňe sürdi. Emma ýurtdaky dowam edýän ykdysady we mali krizisiniň ýitileşmegi, iş orunlarynyň kemildilmegi netijesinde artan işsizlik hem bu ýylky Qurban bayram dawaralaryna öz düzedişlerini girizdi. Habarçylarymyz bayram namazyna gabat mescitleriň gapylarynyň öňünde dilekçilik edýän adamlaryň hem jemlenendigini gurrun berdiler. 6 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady krizis ýurtda el serýänleriň, zibil döwrýänleriň, ten sewdasy bilen meşgullanmagy mejbur bolýanlaryň we öýsüz raýatlanyň hem köpelmegine getirdi. Balkan velaýatynyň Balkanabatdaky baş mescidinde ir saat 6:10-da bayram namazy okuldy. Ýöne daňdandan bäri eýän mescidin gapysynda köne ýyrtyk egin eşikli dilekçiler şol sanda aýallar we çagalar ellerini serip durdular. Olaryň sany 10'larçady. Polisiýa olary häli şindi dargatmaga synanşsa-da, olar goloy goltumdaky başga bir ýerlerde täzeden jemlenişip bu mukaddes günde dindarlardan çörek pulu soraýardylar. Diýip ýerli ýaşaýjylaryň biri 28 iýunda saýat bolan ýagdaýlaryny gurrun berdi. Ol polisiýa bilen birlikde mescidiň mollalarynyň hem dilekçilere garşy çykyş edendiklerini belledi. Mollalar dindarlardan sadaka pullaryny dilekçilere däldi, diňe mescidiň özünde gurnulan demir sandyklary oklamalydygy barada ündew etdiler. Olar bu talabyny dini taglimatlar bilen delillendirmediler. Bu çağırış namaza gelenlerin köpüsinde nägilelik döretdi. 2,5 ýyl töwere ozal açylan milyonlarça dollarlyk bu mescidin kölegesinde el serip duran aýallary we çagalary synlamak diýseň agyrdy. Diýip söhbetdeşimiz habarçymyza gurrun berdi. Bu ýagdaýlar boýunça dünýäniň iň bir ýapyk döwletleriniň biriniň müftülüginden kommentariýa almak başartmady. Emma Qurban bayramy diňe bir dolu grupdan düşen ýaşaýjylaryň däl, eýse gazan sesmesi bolan hojalyklaryň hem ahir soňy doku garyn imitlenmek boýunça umytlanmagyna esas berdi. Türkmen halklarynyň arasynda däp bolan urp adatlara görä Qurban bayramynda Türkmenistanlylar esasan et önümlerinden bisirilýän nahar taýýarlap, olary dogun garyndaşlaryna, tanys bilislerini we goňşy golama hödür kerem edýär, köpçüligi çagyryp söwüş edýär. Emma bayramyň öňü sirasynda ýurduň bazarlarynda azyklaryň sol sanda gök bakça et önümleriniň hem bahalary gymmatlady. Mysal üçin Lewapda mundan 2 hepde ozal 20 kilogram töwereklerindäki bir goýun 1200 manatdan bahalanan bolsa, 25-nji iýunda onuň nurhy eýýäm 1900 manat boldy. Aşgabatdaky habarçymyz Gurbanyk goýunynyň bahasynyň ortaça 1200 manatdygyny, emma mallaryň geçen ýylklara garanyňda has hordugyny belledi. Habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolýan ýaşaýjylaryň aglabasy, az karitlarynyň gymmatçylygy sebäpli Gurbanyk sadakasyny bermäge özleriniň gurbunyň çatmaýandygyny aýdýar. Et önümlerini asla almaga ýagdaýy bolmady käbir hojalyklar bolsa, Gurbanyň üçin soýulýan mallaryň itleriniň paýlanmagyna ýürüýte garaşýarlar. Goýun satyn alyp gurbanlyk sadakasyny bermek aňyrda dursun. Gündelik çöregimiz alada bolup dur. Şol sebäpli ýagdaýy çatýan goňşularymyzyň goýun soýup paýlamagyna garaşýarys. Gapymyz çalynsa birden duşdan geçiräýmäli diýip ýürüýte birini nobatçy edip hem goýýarys. Bu bolşumyda namys edýäris, utanýarys. Emma bir ene hökmünde çağalarynyň bayramçylykda kemsinip oturmagyny görmek has köp agyr diýär.
diýip Türkmenabaty ýaşaýjylaryň biri iki çağanyň ejesi 28-nji iýunda habarçymyza gurrun berdi. Ol käbir hojalyklaryň gurbany üçin soýan malynyň itini ýeter ýetmez maskalalara paýlamagy taýlasalar, aglaba ýaşaýjylaryň muny diňe öz ýakyn garyndaşlarynyň arasynda amal edýändigini sözüne guşdy. Türkmenistan Amerikanyň dini azatlyklary boýunça hasabatynda 2014-nji ýyldan bäri izli aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň hatarynda galýar. Qurban bayramynyň öňü türesine Türkmenbaşynyň şäher häkimliginiň tagallalary bilen ýerli döwlet dukanlaryna ýylatyň ýeňillikli ýağ paýlary paýlandy. Her hojulgy 3 litrden paýlanan paýta ýagy nowata ýazylan adamlaryň hemmesine ýetmedi. Dukanlardan ýağ almagy başaran adamlardan öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowa jan saglyk arzu etmek tapşyryldy. Bu barada da Türk radiosynyň ýerli habarçysy 26-njy iýunda Sebitden habar berdi. Soňky bir neçe güniň dowamynda şäheriň 1, 2, 9, 18 we 29 belgili döwlet dukanlaryna ýylata paýlanýan ýeňillikli ýağ Azatlyk radiosynyň habarçysynyň toplan maglumatlaryna görä dukanlarda hasap alynan ýylatyň takminan 10 götürümine ýetdi. Näçe ýyllardan bäri ykdysady kynçylyklardan ejir çeken Türkmenistanyň eli ýoky maşgalalar döwletiň ýeňillikli azyk paýlaryna garaşly galýar. Bazarlarda Günebakır ýagynyň 1 litri 23 manatdan satylýar. Ýeňillikli paýta ýagy Türkmenbaşynyň döwlet dukanlaryna ýeňillikli bahadan 5 manatdan satyldy. Dukan satyjylary Gurban bayramyna ýylata ýeňillikli bahadan satylan paýta ýagyny arkadagyň sahabat atlandyryp bu münasibetde mukaddes günlerde Gurbanuly Berdimuhammedowa jan saglygyny dilemegi, dilek doga etmegi tapşyrdylar. Gurbanlyk günlerini ýeňillikli ýagdan nahar bişme ýa-da çabat bişireningizde arkadagy doga dilek etmeli, jan saglyk dilemeli diýip ýerli ýaşaýjylar bir döwlet dukanynyň satyjysynyň aýdan sözlerini getirýärler. Ýağ almaga baran mätäç adamlar dukan satyjylarynyň doga dilek talaplaryny özleriniň hökman ýerine ýetirjekdiklerini aýdyp entek ýağ alman kalar Gurbanuly Berdimuhammedowa jan saglyk arzu etdiler diýip bir türkmenbaşly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň metbugy sirişdeleri Gurbanuly Berdimuhammedowyň saglyk problemalary barada habar bermeýär. Ýöne türkmen häkimetleri we resmiler soňky bir näçe aý bäri ýylatdan Gurbanuly Berdimuhammedowa jan saglyk dilemegi talap edýärler. Ýa-da türkmen häkimetleri haç ziýaratyny ýiberilen raýatlardan Berdimuhammedowlara doga dilek etmegi talap etdi. Döwlet häkimetiniň raýatlaryň durmuş ýagdaýyny gowulandyrmak, raýatlary amatly ýaşaýyş durmuş şertleri bilen üpçün etmek babatda öz üstüne alan borçlaryna garamazdan ýeňillikli ýağ paýyny mätäç galan ýerli ýaşaýjylar paýta ýagyny arkadagyň sadakat hökmüne kabul etmäge mejbur edilýärler. Bazarda Günebakır ýagynyň 1 litri 23 manat, ol hemmeler üçin eli ýeterli däl. 1 litri 5 manatdan satylan paýta ýagy kömek boldy. Bazarlardaky bahalar döwlet kömek pullary, pensiýa we ujuýupsyz aýlyk haklary bilen güzäran aýlamaga çalışan hojalyklara gawat gelmeýär diýip bir ýerli ýaşaýjy gurrun berýär. Beýleki bir ýaşaýjy ýylatyň ýeňillikli azyk paýlarynyň döwlet ýol başçylarynyň halka berýän sadakat hökmüne hödürlenilmeginiň masgaraçylygyny aýdýar. Aslynda arkadag we onuň ogly öz halkynyň ýeňillikli azyk önümlerini mätäçlik çekip ýaşaýanyna utanmaly. Öz adyna akylly şäher gurup halka her aý $30, pensiýa $50 aýlyk berýär diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Adamlar arasynamadyk paýta ýagyny ýeňillikli bahadan satyn alyp özlerini bolsa Gurbanuly Berdimuhammedowa bergili ýaly duýmaly diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň un ösümlik ýagy ýaly esasy imi tönümler döwlet dukanlaryna ýeňillikli bahadan azyk paýlary hökmüne ýylata paýlanýar. Ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna ýylatyň aýlyk gazanjynyň bazar sebedine gawat gelmeýän mahaly köp sanly hojalyk ýeňillikli azyk paýlaryna garaşly galýar. Galiberte Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun dürli sebitlerine ýylatyň azyk paýlarynyň ýygyderli gijikdirilýänini aýdýarlar. Balkan vilayetinde uçor otlu ve avtobus biletlerinin yiti gıççılığı emele geldi. Gıççılığın yitileşmegine ayın başından beri diňe online görünüşde satylýan biletlerin üçüncü taraplar tarapından satın alınıp sonra raýatlary tas 10 etse bahasyna satylmagy ve awada syýahatçylyk zorlugunda din jalyş mewsüminiň başlanmagy goşunt goşdy. Bu ýagdaý ýylatyň esasanam Gurban bayramynda öz ýaşaýan vilayetlerine dolanmak isleýän raýatlaryň transport zerurlyklaryna yaramaz täsir edýär. Balkanyň newit, gaz we himiýa zawodlarynyň işgärleriniň 80% Türkmenistanyň beýleki vilayatlarinden gelip işleýän raýatlardyr. Gurban bayramynyň golaýlamagy bilen olar ýyllyk bir aýlyk zähmet ruhsatlaryny alyp öz sebitlerine dolanmaga çalışýarlar. Ýöne olar indi 10-12 gün bäri uçary otla we awtobusy online bilet tapman kötenýärler. Birinji ýyldan bäri kassalarda da bilet satmak dolu besedildi.
Dip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz aýtdy. Adatlyk radiosu 23-nji ýylda Türkmenistan Howa ýollary kärhanasynyň resmi web saytyndan onlaýn bilet satyn almagy çalışdy. Ýöne saytda Türkmenbaşy Aşgabat ugru boýunça iýunyň 23-i bilen awgustyň 31-ne çenli aralykda gözlenen biletlere hormatly ýolagçy siziň saýlan uçuş ugrunuz boýunça avia bilet tapylmady ýa-da yer ýok diýen netijeler görkezildi. Çeşmelerimizin sözlerine göre ilat transport serişdelerinin biletlerinin online satılıp başlanmagynyň biletlerin töweregindäki para bermiň togtamagyna getirmegini umyd edipdi. Ýöne bu hakykatda beýle bolmady. Online biletler satyga çykarlandan soň olar destine üçüncü taraplar tarapyndan satyn alınýar. Munyň nähili amala aşýandygy anyk belli däl. Ýöne bu biletlerin gara bazar biznesini döretdi. Ýagny mundan öňre aýatlar biletleri satyn almak üçin diňe kassa işgärlerine para beren bolsa, indi olar biletleri online alıp satýan taraplara we bilede atdan ada geçirmek üçin transport vekiline para bermeli bolýarlar. Döwlet bahasy 160 manat olan bilet 1500 manada düşýär diýip çeşmämiz bellidi. Adatlyk bu ýagdaýlar barada Türkmenistan Howa ýollary kärhanasynyň Aşgabatdaky we Balkanabatdaky idaralar bilen habarlaşyp kommentari almaga çalışdy. Ýöne 23-nji iýunda kärhananyň resmi web saytynda görkezilen telefon belgilerine hiç kim jogap bermedi. Balkanda işleyen Türkmenistanlıların ençemesi ikinci taraplar tarapından 10 ise ýokary bahadan satylýan biletlerden satyn almaga maddi mümkinçilikleriniň ýokdugyny aýdyp, Gurban bayramyny öz velayetlerinde maşgalalary bilen bellemek arzuwlarynyň puja çykmagyndan alada edýändigini belleýär. Hususy taksilerde gideli diýsek, olaryň bahasy hem uçar biletleriniň bahasyna deňeçer bolýar. Türkmenbaşy Aşgabat aralygy üçin bir adamyň taksi kireyi 600 we 800 manat aralygynda bolup, Aşgabatdan Libaba aşmak üçin de 700 ýa-da 800 manat tölemeli. Bir tarapyň tölegi 1500 manata düşýär. Newit, gaz we himiýa pudagynda işleýän işgärleriň her biriniň maşgalasynda 3 adam bar. Bu olaryň diňe bir tarapyň kireyi üçin 1,5 müň manat çykdaýjy etmeli boljakdygyny aňladýar. Dip lewaply işgär adatlygyň sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanda ilat köpçülikliň transport serişdeleriniň ýetmezçiligi bilen ýyllar boýy ýüzbeýüz bolup gelýär.